Esenlikler yurttaşlar, hoş geldiniz kardeşler. İçaşı şu gün yine toplandık biz Türkmenistan'ın mesele sahisi kan olan son esas mesele hem tüplü meselesinden indi şu gün yurttaşlar bilen paylaşsak da hatta Türkmenistan'ın var meselesi yere yok olan öne ağırrak düğünden kaydı bilsek da taraflarından. Ne için biz Türkmenler böyle itmanda bakıyoruz. Ne için pulsuz, ne için yurdumuzda iş yok. Şimdi şöyle bir misalın üstünden Nemetçek bolýanda başyn başlaýan ine bir maşgala diýip atak, böyle diýerler ya öýlenýärler diýer. Bizim wagtyň geçmegi bilen nesil dowamaty ýüze çykýarda. Çagalar bolýar ýene diýer. Indi bir hojalyk, ortaça bir hojalyk alsak gözüňize getirýär da. Indi şu hojalygyň geýimi bolmak üçin, iýmiti bolmak üçin, ýaşaýan ýeriniň gorowy bolmak üçin haýwanlar zatlar gelip durmaz ýaly. İçiniň bir özü kiçijik hojalygy bolýar. Birinde tavuk var, birinde tavşan var. Ýaýlar uly mal, iri mal, maýda mal sakýarlar. Şonuň ýaly. Indi şonuň hemmesine bir neme gerekdi? Harajat gerek. Hemmesini özüňden önümçilik etmegine ha mümkinçiligi ýok onuň. Eşik gerek bolsa gidersiň bazardan alarsyň. Mal köpelçek bolsaň ýa tawşan tawuk edinjek bol, ondan bir önümçilik yerden alarsyň. Ol enaga taňdan gelmeýän bolsa, olar ýa başga iş bilen meşgul bolsa, indi men diýjek bolýanym şu hojalygyny dolandyrmak üçin bir yksadyet diýilýär, yksadyetini dolandyryp görmek üçin bir pul girmek gerekli. Ondan soň sen şu taýdan etiň, süýdüň geleceğine pul ýatyrýarsyň gazançyňdan, ýani çagalaňa pul ýatyrýarsyň sen dowamyňda. Olaram iş güç edip bir ýaşap bilmene meşertinde olarlar ýaly. Birim geçmişine ýatyrma edýän. Ine enaň ataň her türlü ýagdaýda mümkinçilik tapdygyň tarapdan fizik taýdan kömek edýärsiň. Birim sen öz nemäň bar, dowamlylygyň bar da, her aýal bolup dowam etmek. Indi şunyň hemmesine agyrlykly ýagdaýda neme gerek? Harajat gerek olam. Türkmenistanyň şertlerinde Türkmen milli manady diýip adlandyrylýan bir neme bar. Banknot diýerler da, Milli Merkez Bankynyň banknoty diýilýär. Indi sen edýäs, sen öz hojalygyny her taraply ýetik dolandyrmak üçin, etiň, süýdüň özüňden bolmak üçin her türlü hereketleri edýän, diri pul geregi üçin, ýani özüňden önmeýän, mümkinçiligi bolmaýan önümler almak üçin eşik diýersiň, defter diýersiň, köwüş diýersiň, ýa bir gural edinersiň. Olar üçin diri pul gerek. Gidersiň bir ýerde, ýa önümiň satarsyň, ýa-da bir ýerde işlersiň, ýani aýlykçy bolarsyň, günlükçi bolarsyň. Indi bu ştada bir hojalygyň dolanşygy gidip durda. Pul üçin sen daşardan gazançylan getirýän, ondan soň içeriden çykmaly ýagdaýam bar da, käbirden önümim satýanda, alış-çalış bolup dursaýdy hojalygyň içinde. Indi muny nemede bir döwlet meşgulünde, bir ýurt meşgulüne, döwlet meşgulüne däl-de döwlet ýurduň içindäki döwlet meşgulüne çykarsak, hemen ýaşyrak mahalym Türkmenistanda neme bardy? 4-5 tane program bardy Türkmen telewizionyasynda. Şonuň iň soňky kanallarynyň birinde nemäni görkezýärdi? Türkmen birjasy diýip. Adam Gülertan görkezýärdi, munam menem Gülertan okutmadyk wagty sine diýen ýanka.
nämeler satylýar we näde satylýar diýip düşünjek bolýarym-da. Malyň nemesi geçýär şaýda. Satylýan malyň, bazara çykaran malyň ady geçýär. Azot diýdi, fosfor diýdi, ondan kukurt diýip ýazylýar, garaz dow diýip ýazylýar. Ondan soň paxta bar. Buğdaya ýalma üçin ok ýok diýildi. Nebit galyňky ýok. Yani o wagt men ünsem bermädir, nebit galyňky näme üçin ýok diýip. Ondan soň Pine diýen bolyn paxtanyň nemesi bar da. Çigidi plançadan diýip satylýar diýip görkezýär. Süýüm plançadan neme çigmal hökmünde. Ondan jemi çigmal hökmünde $1000 ortalama $1000 çykýar. Aşağı ýokarly oýnap durda. Bir ton paxta. Ondan soň benim owada bolan soň bizde de bir azoluk paxta ýerleri bar ta kärende. Oň ýyl boýy işleýär solen ýa-da has köpüraklan kasynet görýär sol. Ulokan gazan çokda. Ýerden köşüňe degen ok köpüraklar paxtany ýygdyrjak bolup malyny satýar. Ýene bir adam satýar, nagat pul edinmek üçin ýygymça bermele, elle ýygylýar. Indi şo men hiç düşünüp bilemokdum. Halk bir giden halk işläp we paxtada ýöne ýylyň ýylyna işleýär. Näme üçin? İşler gazanan ok şo bir ýyrtyk. Kaloşdan kesilen şlöpke bilen aýagyny sürüp bir kısan sygyryp alsa şoňa gedip gelip ýylyna düşüp. Eee Daýhan näme üçin gazanan ok? Ýa-da şo wagt pikirem etmendir. Paxtadan başga da ekip bolan okmy? Ýa-da ýene özümiz owada ýaşap bolyn. Ine hem berler paxta buğday ekilýär. Indi bir ýerden gök iýmeläsen bolýarlar ýa-da satmana olar ýaly önümçiler. İçine gaýň arkyz ýa noý bolar ekjek bolsaň ekmek bolan ok diýip togurdyp ýenedip gaty paska nemesi bar da diňe paxta ekmeldi. Näme üçin paxta ýan ýetirýär. Indi ýene diýen tutuş ýurt paxta ekýär. Ahal lewa bir balkanda ýok diýenmeden. Bir giden adamlar şonuň uğrunda bizim ýanlardan hem gidip ahallarda gidip işläp döler. Ýöne hiç bulan içinde bir derkeler bolmasa şo paxtadan guruplanýan ýokda. Bir geliri ýokary derejede. Men näme diýen her türlü sorawlar dörýärdi. Näme üçin be türkmen ýylyň ýylyna ýyrtyk ırzyn nemeden kaloş ýyrtylan kaloşyň nemesini izlerinden kesiştirip şlöp edinip näme üçin bu türkmen mudamy garyp näme üçin hiç gazanan çok tozanyň içinde tapyrdyk eşeği bilen aty bilen iti bilen näme üçin böyle bolýar diýip bir giden sorawlar ýüze çykýar. Şu wagtdan indi bärleri çykýar bu käwlin şu zatlar mektepde öwredilmeli. Ýaşlyk minister näme etýär, kim näde saýlanýar, ýa deputat näme iş edýär, nirden saýlanýar. Şu zatlar hukuk tarapyny öwredilmeli eken-de işin gidişini, ykdysadyýet näme diýmek. Yani ekonomikada diýerler. Ondan eskeri harby ýagdaýlarymyz näme? Näme üçin biziň harby ýagdaýlarymyz eskerlige giden olanlary ezýärler. Güýçlä boyun bolmany öwredýärler. Näme üçin bu zatlar bolýar diýip hiç ahliýetir bilemokda. Ine diýen bir terslik bar özi. Bir terslik bar. Türkmen gynanyp, ýere barsa helak bolup, kömek sorasa bir elini uzatjak ýok. Ýa-ni mektepde bilim alyp bilen ýok. Eskerlige barsak taýa ýaz, ezilip gelýär. Yani şu wagtga ýaly kesel bolup ýogolup gelen way bölekisi bar. Bir iş guşarçak bolsaň hiç mümkinçilik döretýän ýok. Hem berde para, ogurluk,
korrupsiýa, şol zatlar bolupdy da bu. Munyň içinden bir ýa-da başaryp çykmaly. Düşünmeli. Näçin böyle boldy? Soň 2005-nji ýylda Türkiýe'ge gaýtdym işleme. Türkiýe Cumhuriyetine. Cumhuriyetde ýene izma bardym. Niýazow öldü 2006-da. Bir ýyldan soň menen bardym. Şu gaýdan taşlap gaýdan Türkmenistanyň baramda da ýene şolay. Indi boldy 2025-nji ýyl daha beter boldy. 2020-nji ýyldaklarydan beter boldy. Diňe aşgabat ýapylapdy, daşdan beton bolup, ýöne başga yerler horluk, gazanç ýok. Indi bölgeden neme çykýardy? We döwlet nädip gününi görmeleken? Ýani döwlet diýende ýurt, halk nädip gününi görmeli? Nämeň üstünden gününi görmeli? Neden pul gazanmaly? Ýurtdaşyndaky ne topraklar, atlar ulanýarlar, nähilläde ulanýarlar. Maldarçylygy nähilläde, tehnologiýany nädip gelişdirýärler, nädip özüne peýda bolarýarly. Bir ýurt diýeniň nähilläde de jalanyp biler. Näçin türkmen mejburi menen şo wagt 27 ýaşyndaydym Türkiýeге gelemde. 29-nda ýyl bardym. Men 40-dan geçdim, ben ýene Türkiýeге geldim. Bunun bir soňu bolmaly. Ertek gün meniň oglum gyzmam gelip hyzmat etsinmi bärde, ýa gulçylyk etdim. Onuň munyň bir ýerlerini tepişdirip, terişdirip. Indi bir kiçijik hojalykdan ýa-ni neme berdim da, mysal berdim. Indi bu uly ýurt meşberinde, ene döwlet diýilen bir guruluş bar bolanda, şunu nädip dolandyrýar adamlaryň işli bolmagyny, gorowly bolmagyny, ondan soň bilimli bolmagyny, nädip üçinçiligini bu adamyň bir nädip dolanýar diýip. Ene şol wagtlarynda biziň aslında aýdýan mektepde öwredilmeleken bolyn, bize öwredilen ok. Näçin bize öwredilen ok? Ene türkmenleriň öz aramyzda aýşyp görendirler ýa-da Gurban bolam çykyp aýdyp ber, onda Türkmenistan dördüncü ýerde dünýä boýunça gaz gorlarynda diýip agzlaryny doldurup halkama aýdyp ber ony, biz baý, gazymyz baý diýip Gurban bolam aýdyp ber ony. Ýöne näçin izi gelen ok. Biz baý bolýansa näçin biz ihmanda bolup agramly ölegimiz. Bize nalmy derkemiz ýurtdaşynda. O gazy sen ine Hatay'a satýar diýerler. Ýewropa tarap satjak diýerler. Tapyny gurunajak diýerler. O zatlaryň etjäs diýerler. Ýa-da ine neme gepleýär? Türkmen portalyň hakykady ors portaly bolan, soňra ors portaly ýazýar. Ine o wagtdan tapy proýektli sebäple ýylda 1 milliard pul gazanjakdyr. O gazansyn, toprağyndan geçýär. Bir işin garasyndan tutmy gazansyn bolýar. Ýöne türkmen halkyna şonuň näme peýda? Men menden soňky çagalarym türentmäne dowam etmelimi? Bir Türkmenistan nädip dolanşy, nädip bir neme etmeli? Güllemeli. Asuda asman diýerler bolýan. Neme ýok da, iqtisadi tarapy ýok. Şonu bir giden soralar gelýär. Ýurtdaşlara da elbetde gyzyklydyr bu. Ben özümizçe bir her şun başaryp neme bilsek, açyklap bilsek. Men bir giden soralar bize çykyp durdy. Iri gelen o. Oğuzhan kardeş elini aldırıp durun. Buyur. Salam kardeşler, giç yaşı, oğu dili.
Şimdi mende şöyle sorag döredi-de. Şu Türkmenistan hakyky garaşsyz bir döwlet bolsa, hazynasy bolsa, halkyň bir parlamenti işläp duran bolsa, mejlisi. Böyle bir hiç bir döwlete bagymsyz bolsa, şundan nebitden gadan gelýän pullary hazynada birikýän bolsa, şulary nireler urunup bolardy dip şi oturan ogullarına da kardeşlere, beglere şunu sorag berýänmi? Şunu nähili ýagdaýda urunup bolardy hem Türkmenistan nähili edip bir aňyrlygyna ekidip bolardy. Hadi nähili edip bir özelleşdirip bolardy dip sorag döredim mende. Şu soragy şu ýigitlere bermek istedim. Hmm. Eğer sorağa cevap vereceğiniz var orada. Men o sorağı açıklayın onda. Açık yeňilleştirel diýene. Ýa-ni sorağı. Indi hawa nevit gaz satýarlar dogry Olsan kä. Yurttaşyna satýarlar. Bunun hiç ýerde nemesi ýok. Hasaby ýok. Aýsy firma gelip işledi, aýsy kompaniýa işledi. Nevit kompaniýa ýa gaz kompaniýalary ýa injinerin kompaniýa işledi. Bunun näçe kubometr gaz gitdi, ýa-da näçe barrel ýa-da ton nevit gitdi. Hani bu näçeden satyldy? Türkmen halkynyň paýy näçe berdi? Şölerek şu soraň üstünde nime boldy diýen açıklama hökmünde. Hümmet kardeş, buyur. O geçýär ýigitler, watandaşlar. Ne biz häzir nämen gurrun diýäsde bir sistemanyň bir gurulşyň we şoň içindäki kemçilikleri näme diýäs, ortaga çykarjak bolýar öz aramyzda. Yani bunlara men orta ödeme döwlet gurulşy diýil ýa-da döwlet. Yani döwlet öňkü nebelerde, öňkü köne taryhlerde ýa-ni bir paşalyk, yani bir tane adam özüniň 7 nesil, 10 nesil, 3 nesil näçe dowam etdirbilse öz nemesi bilen syýasy täsiri, syýasy güýji bilen näçe nesilini dowam etdirbilse şo taýdaky bir düýgün nizam bar. Ondan soň ýa-ni 1900-nji ýyllardan soň ýa hatda Ýewropada da 1800-nji ýyllarda ýa 18-nji asyrda 19-njy asyrda ýa nemeler başlapda ütgeşmeler. Ýa-ni paşalyk düzgüni şo taryhlardaky kän wakalara syn salsak ýa şol bir ansarlyk üçin bir neme düzgün däl. Behwetli ansarlyk üçin. Elbetde o taýdanky paşa ýa onuň neberesi nesil üçin belki behwetli ýa-da onuň ýaranlary üçin, ýaranjaňlary üçin. Döne ol paşany, neberesini, ýaranyny, ýaranjagyny toplanmazda da bir halkyň bir belki bir 1%-ni döredýär orta çykarýar bolany. Yani galan 99% şol neme tabin bolup, yani uzakdan şoň günüň ışıgyna çoýunýar diýilýär, şoň ýaşy paşaň ışıgyna çoýunup ýaşap geçirmelmi ömrüni. Ya şo taýda bir toprak bar bolsa, şo topragyň eýesi asliýetinde halkdyr. Yani o mertebe, o derece özüniň syýasy hileleri bilen ýa syýasy başga bir güýçleriň öňe tutmagy bilen o derejeye çykan adamlar ya insanlygyň guruluşynda bardyr. Garyn dok bolsa näme diýilýär? Ýyly bir ýerde oturan bolsa, bu adam rahatyny bozmaz. Halk üçin, jemgyýet üçin eger bir döwlet düşünjesi ýok bir bolsa, ki onam näme diýerler? Şoňa döwlet düşünjesi ýok, diňe öz rahatyny düşünýän bir ýanky nemeler tapýarlar, oturdy bilýärler.
Indi biz ädir 18-nji asyrdan aňyryň gürrüňletdik. Ana 18-nji asyrdan soň ýa-ni Ýewropada ýa köp ýurtlaryň köp ýerlerinde ýa-ni bir aýdyňlanma ýaşady adamlar. Ýani şo toplum halky deň hukukludur diýip. Şonam köp ýurtlar açdy. Ýöne olardan tapawutlukda Orson rejimi bilen 100 ýyldan beri dowam edip gelýän Orson rejiminde kynansak da türkmen jemgyýeti şo taýda galdy. Indi häzir biz gürrüňne diýäsda ana şoňaly köp meseleleriň gürrüňne diýäs bolan şo ýerde hem rejimiň integam täsirinde gezip gören bir jemgyýetiň içinden çykyp gelen bir näme watandaşlar bizem düşündüğümizden näme diýäs düşünjelerimiz, pikirlerimiz paýlaşýas ýöne häzir esasanam köp gürrüň edilýän zat näme? Ýani adalat, konstitusiýa ýa häkimiýet. Şu ýerde de biziň jemgyýetde de şol paşalyk ýa-da şol paşanyň gününe çoýunma medeniýeti dowam edip gelýär-de. Ya bir ýerde asliyetinde halkyň iň bir esasy bölegi, agramly bölegi nähilek bir durmuşyň içinde ýaşaýar. Mesela para ýara bir jemgyýetiň diýe nemesi özüni asnowasy diýe owadan çykýandyr diýe. Esasy ýa-ni jemgyýetiň barlygyny sürdürip bilýän bir şahsiýetler owalardan çykýar diýe-de. Şu gün biziň owalar näýilek? Üstünden 30 ýyl geçenem bolsa intek bir köçetinde bir 30 ýyl mundan öňki edilen işlerden başga iş edilmedik. Ya da ýani palçykdan basmajak bolup tekiz yer gözläp mektebe gidip gelýän bir nesil ya da muň tuwaletiniň kän gürrüňletdik. Şoňalyk bir esasy milletiň öz önüne garşy şoňalyk bir neme bar-da. Bir bilkaslaýyn bir neme mümkinçilik, ýetmezçilik şertlerini döredýän bir ortam bar häzir biziň ýurtda. Indi eger halk şoňal ýagdaýda bolsa, halkyň esasy iş güýjüne eýe, öndürebiljek güýje eýe, aň bilim, pikir, düşünje öndürip biljek gatlagam ýurduň daşynda. Indi näme edýäs? Bir halkdan tapawutlyk häkimiýet tarapyna edýäs. Häkimiýet tarapynda näme görýäs? Ýani biz dünýäde tebigy gaz ýa tebigy resurslar boýunça biz 4-nji ýerde diýip gürläp oturan bir prezident görýäs. Ýa münýän ulaglaryny ulanýan ýani ýaşaýyş şertlerini görenmizden näýilek. Yani halk bilen bulan arasında yer bilen gök ýaly tapawut bar. Ýani kardeşimiziň bir sorada halk şoňal kynçylykda kösenip bör. Şu zatlara göz galdyrylan okmy seredilen okmy diýip bir soratda. Soramak gerek geldi ýani ortada görünüp dur hemme zat. Diýmek ki bu taýda bir neme bar. Deň agramlylyk bar birinji bilen, ikinji bilen bir deňsizlik bar, hukuksuzlyk bar, adalatsyzlyk bar. Başga nemeler bar-da. Häme diýe döwlet adam üçindir diýen ýaly bir nemeler, sloganlar, şygarlar bilen çykýarlar. Döwlet adam üçin bolsa onda biz adam diýip kimi bilýäs? Öz halkymyzy bilýäs. Öz guruluşymyz, öz gelip çykan ýerimiz, öz daş töweregimiz, halkymyz. Biz halky adam hökmünde bilýäs. Ýani döwlet adam üçindir diýilende ýani biz gurşawmyzy düşünýäs. Ýöne aýdylýan şygary bilen ýani ýaşaýyş şertlerini görüp oturan zatlarymyz gawat getirýär. Onda diýmek o taýda döwlet adam üçin däl şu gün. Gaty bir nemelik bar.
aýdylýan zatlar şu günkü gün ýaşap beren şertlerimizin arasynda ullukan bir tapawutluk bar. Ana şu ýerden gireýin, kan uzatmaýyn. Häzirlikçe jemledim. Sag bolun. Bolýa, sag ol. Arslan kardeş buyur. Sağ olun Erdem Bey. Esenlikler, ildeşler, geldeşler. Hı. Gatıken neme yaralı yaralı yerlerden basıp basıp attınızlar da kardeşler. Neme ben hemen şu mesela içinde baktım otaya butaya daşa çıkan zat deninde yani aeroportta olsun, zatta olsun, daşarıda olsun gören yerlerimde dine zenallarımız ezilip görenini görettim de. Sonra gittim öz özüme ne için bizim zenallarımız bunun yağlı azap görüp yürüyen. Hem bular bir münasip değil miken bu durmuşta yaşamaya. Dine eziklikte bir aşağılık yerler varsa şu yerlerde gezip yerler bizim zenallarımız diye soraklar bana imkan yeletti. Elbette ben düşkünrek biraz. Son şunu yan soraklar yeletti. Aslında meselede otursak yani ne devlet kuruluşu var iken bizde ne de talgıt var iken halk için tölen oturan ya halka deyip bir pay ayırdı oturan iken ya gelen yani yurttan çıkarılan oradan gidilen baylıklardan bu halkın payı deyip halka ayrılı oturan ne bir sağlık var iken hiç zat yok iken de bizde bari alıp gök eziptirler 3-4 tane bir yalakalar bile şu zatların içinde bizim zenalarımız ezilip yürürken yani yırtık kaloştadır, pahtadadır, bilmedim yine nemededir. Şu bizim en esası devlet kuruluşumuz yokken ve sağlık kuruluşumuz yokken şu zatlar yokken de bize şunun içindeyken şu zatlar. Yani kıyınçılıkta yaş oturanımızın severi. Ya, mene yazılıkça cemledim sağ olun. Bolýa, sag ol. Aziz Bey buyur. Kesinlikle yükle. Ne şu an sanap geçen problemalarımız, meselelerimiz var da şunların esası düğünde yatan bir neme var. Yani esaslarının biri değil. Sağlık meselesi. Şu sağlık meselesini has nemetmemiz gerekli. Düşünmemiz gerekli. Kim ne hilek düşünüyor yani. Şunun üstünde nemetmemiz gerekli de her kimin düşüncesi elbette farklıdır, başkadır. Esası nemelerini önemini, näme üçin gereklidigini, ondan soň bizde näme üçin ýoklugyny şular hakda esasy burup geçmek isleýän. Hı hı. Indi bir misal bereýin. Ne bizde şu wagt newit gaz bar hakykatda. Hiç kim inkar eden ok muny. Bir tarapdanam halk var. Ya da Türkmenistan ýurdu diýeň bar. Indi şunun arasında hani newitin gazyň seninki bolması üçin käbir nemeler gerekli. Araçlar ya da sana peýda bermesi üçin şu newitin gazyň. Men diňe newit gazy ýani Türkmenistanda başga da kän ýerasty tebii baýlyklar diýen ýalyk nemeler kändir. Elbetde olaryň guruny etmeli. Men diňe sada bir şekilde düşünükli bolmasy üçin newit gazy neme diýende has ýakynda bolan üçin düşünükli bolan üçin alýan. Indi bu newit gaz çykýanam bolsa, bunun bir düzgün tertibi bolmasa seninki bolan ok. Yani bunu Hı. gaty bir görüp bilýän adam ýokmu ka diýen. Gaty görünüp duran bir neme. Bunun esasy düzgün salgyt. Şu salgyt meselesi herkem ýene aýdyp geçeýin. Gaty nemedir? Düşünmemiz hökmanydyr. Bizim geleceğimizin nemesi. Şimdi düşünmesek gidip bilemiz o. Öňe.
Şu salgıdın netijesinde ya da şu salgı geçen sapara aydıp geçti. %86 bizim nememize, hazinamıza salgıdın üstü bilen, diňe salgıdın üstü bilen girip bilýändir. Başga türlü girme mümkinçiligi ýok diýip aýdyp geçdi. Gatty dogry. Menim şeýle pikir edýän. Üstesine de yok bu beýle däl başga bir görünüş bar diýip çykyp aýdyp bilenim ýok. Men gabak gelmedim häzir etçenli. Ama başka pikir bar bolsa aýdyp bilerler. Ama endi şu salgydy ele almamız gerekli. Salgy näme zat? Yani elbet zat mı, gowy zat mı? Peýdasy barmy, zyany barmy? Bunu biraz açmamız gerekli. Bu gowy düşünmemiz gerekli. İlki düşünmemiz gerekli. Düşünenden soň aýdyp bilýäs-de. Ama aýdyp bilenden soň edip bilýäs diýeýin. Ondan soň edenden soň, amal edenden soň, yerine getirilenden soň nemesini görýän-de. Esasy düşünmemiz gerekli. Sen yurtlara seredip neme edip bilýäs. Nähile gedýärler. Men mysal üçin Germaniýa diýilýär biziň dilde, Almaniýa. Şondan mysal bereýin. Şu Almaniýanyň nefti gazy ýok. Başga da dünýäde bar. Nefti gazy, tebigi baýlyklary bolmaýan ýurtlar bar. Bular nähile aýatda galyp bilýärler. Bu taýda salgydyň önemini, salgydyň nemesini aýtmak isleýän. Germaniýada salgydyň üstü bilen ýurdu neme etýärler, esasanam neme katma degerli ürünler. Hani mysal bereýin. 2 5 manada ya da 10 manada alınýan bir ürünü daşardan alýarlar satyn. Ama üstüne şu ürünü kämilleşdirip 20-30 manada barabar yetecek derecede ürünü neme etýärler, üstüne bilgi, akıl, el güýji diye goşup satýarlar ve şu taýdan ýurdu neme diýerler, edare etýärler. Kıskaça düşündirilişi. Ama mysal üçin şu wagtky minýän maşynlar, ulaglar diýeýin. Dünýäde o Mercedes ya da beýleki maşynlar bardyr, lüks ulaglar. Bunlar mysal getirip bilerse ýany bu taýda önemli zat salgyt. Salgyda düşünsek, salgydy dogry uygulap bilsek, neft gazdanam ya başka bir hiç zadyň ýogam bolsa, neft gazyň ýogam bolsa, ýurdu aýakda tutup bilýär-de. Yani bu derece önemli bir neme. Hazırlıkça cemledim, sağ olun. Ja, işte azıcık devam edeyim yankıtlarını. Oğuzhan kardeşimiz neme deyip da şu nevret gazdan gelen talıgın üstü bilen hazinamıza bağır olan olsa Türkmenistan'da diye. Topullarım geldirin olsa diye yani sapara aytta 750 milyar en azından yok oldu. Nemeler etip olur diye. Şimdi şun neme azıcık öngörenle başlasak oluyor. Yine bizim halk köpçülüğümüz yandak işteşlerin Türkiye Cumhuriyeti'nin alayın yandak işteşleri var da Türk vatandaşları. Şulardan sonra bilerler. Sen aylığından salgıt töleyen mın deyip. Oğlum hova deyir. Nirelere töleyen deyip sonra var görmelde. Oğlum aydar aylığın plança götürümünü. Mesela strahovka salgıda töleyen plança götürüm prim diye yani pensiya verilme için töleyen diye. Ondan sonra Cem'in aydar Cem'in aylığın näçe götürüm töleyen mesela mung lira alyan 20 mung lira alyan o da şoň näçesini demmäge çereň diýer salgyda. On sorarsың da on soň internetde elinde. İnternette ýazarsың. Salgytlar näme üçin alınýar diýip. Onuň şu taýda
Ýaz ýa. Salgytlar bir ýurdun içindäki ulaşım diýä, ýol ýapym, soň näme, ara gatnaşyk, telefon diýdi, ýene diýdi. Oňsoň iziňine çöp diýerler-de musoryny aýyrmak üçin. Agy suw gelmek üçin. Oňsoň seniň açyk suwlaryň bardyr, bana tualetden çykan suwlaryň, ony häkidip işlemek üçin. Ondan soň sana elektrik gelmesi, gaz gelmesi, köprü zat gurulmagy, mektepler, ýasalar gurulmagy. Ondan soň seniň saglygyň, ýani tebigatyň arasynda bolmasy üçin näme etmeli? Bag ekmeli. Zawod fabriklarda işleýän bolsa näme goýdurmaly? Filtr goýdurmaly, howa daýlanmaly. Ondan soň saglyga näme değişdi? Medisina değişdi. Onun üçin hem näme gerek? Doktor ýetişdirmek gerek, institut, universitetlerde okudyp. Ondan soň onuň doktoryň işlejek ýeri, binalar salmaly. O bina doktoryň işlejek aparatlar we her türlü olary almaly. Ondan eskerin we seniň bir ýurtda eskerin we onuň çykdyjy. Ondan soň seniň asudalygyň goramak üçin polis guruluşlary bar. Seniň içki daşky görünmeýän rehber etjek nemeli hereketlerden ýa ýagdaýdan gowrap biljek mäheme diýen bir näme bar, guruluş bar. Ondan soň seniň hukugyňy gowrap biljek sudlar we aýna kaziýet diýilýär. Ondan bir kanundaş iş edilende agtaryp biljek prokuratura bar. Yani sülçüler. Prokuroram diýerler, türkmençe sülçe diýip ulanýar. Şolaryň hemmesine pul berýär. Aýlyklary we günlükleri we çykdaýjylary bar. Nerden gelýär şo? Talgatdan toplanan pullardan barýar. Hazina toplanýar, hazinadan büdjet aýrylýar, ýyldalyk çykdaýjy, öýdümeýänki hereketler amala aşyrylýar. Durmuşa girilýär. Häzir men soňra üstünde doldurun, Aziz bege berýär. O, Merdan Bey. Sanap geçtin. Menem başka bir tarapını üns çekmek isleyen yeniden. Ne salgıdın ruhtaýdanam adama täsiri var diýip aýdýan men. Aa, bu näme diýipler, tartyşyp biler bu meseleni. Ine sen salgyt töleýän adam başkalara näme salgyt töleýän diýelim ýurdun içinde. Ondan soň tölenden soň nemedem sen bir özüňi degerli de hissedýän da. Duygularyna täsir edýän. Men ýurdum üçin näme etýän? Ýurdum üçin salgyt töleýän, özüm üçin, geljegim üçin, çagalarym üçin diýen ýalak bir o tarapy bar. Ondan soň ikinji bir tarapy bar. Eýeçilik tarapy. Ýani şu an Türkmenistan aýtjakdan häzir aýdar sonu aslında eýeçilik tarapynda sen salgyt töleýäninde öz ýurdun üçin şu salgytlardan o çagalara her sanap geçdiňe. Bilime ýatyrylýar. Ondan soň birgeden sanap geçdiň. Indi şoňa iň berkisine mysal bereýin. Bir park gurulýar diýelim, sen töleýän salgydyndan park guruldy da. Sen şu parkyň näle öz zadyň ýalak, öz sen salgydyny tölediň, bedelini ödediň. Şonuň ýalak seretdiň-de. Ana hapalary ýere atmaýan, agaçlara ziýan beren o. Ýani ýalak. Hani birisi ziýan berýän bolsa toplum näme etdi-de. Näme üçin edip bizim hemmemizin salgydymyzdan tölende bu nemeler. Salgydymyzdan biz puluny töledik. Sen näme üçin bir eýetçilik duýgusam bolýar-da adamda. Yani sen näme etmeýäň-de hiç kime bozduran yok diýin. Şonlara aýdyn diýdim, sag bolun. Bolýa, sag ol.
Oğuzhan Bey buyur. Sağ olun söz vereniz için. Hakikaten hem doğru Merdan Bey. Şu askeri güç vardır. Sanayi, koruma sanayisi de askeri gücü. Şular edili şu nevitten qaddan gelýän pullar hazina girse, hazinada buna askeri gücü harc etse, şu wagt bizim dünýäde orluk bolan güçler vardır. Şolon hatarına giyir bilerdik. Yani Avrupa devletleri, Amerika, Xitay güçlü devletler var. Şolaryň orluk hatarına girmäne bizim nememiz bolardy diýip düşünýän. Sebebi gadan gelýän pullary esasy şolar ýaly yerlere köp ýatyrylmaly. Yani senin goraman gelecekteki ýurdun goramasy da. Şimdi bular bugün var yarın yok. Ýöne halk hemişeýin var. Şonuň üçin halk bu zatlara düşünmesi gerek. Biz bugün ýaşamyz bilen biz ölemden soň bizden soňky nesilimizden bar. Şonuň üçin şu nevitten gadan gelýän puly hazina girmeliligini halkyň düşünmesi gerek. Öz zadyna özi gözü ýaly seretmesi gerek. O saga sola harjadyp sepdirip onu bir nime bermedi ýaly. Şunun hasabyny halk soramalydyr. Halk öz zadyna şu wagt özüniňki bilen nokta öz zadylygyny halk ýöne şunun bilenmini halk şu dada eýe çykjakdyr. Hakykatdan hem eýe çykmaly biz. Eger bolmasa biz ýeriň ýüzünden ýok bolup gidýäs. Bir millet bolup, türkmen milleti bolup. Şoň üçin biz öz ýerasty, ýerüstü baýlyklarymyza da öz gözümüzi ýaly seretmeli. Şuda da halk düşünmesi gerektir. Ben ýanky soragy şoň üçin berdim. Bir halkda höweslenme bolsun, ýa ýurdun daşyna çykyp beýdip onuň bilen musurnatyp görmesinler diýip. Sebebi nesillerimiz dowam etmelidir. Halkyň gelejegi bardyr. Sebebi nesil gelip otýys biz. Biz 34 ýyldan bäri bular ýaly bilmämiz soň. Hiç ýerde öwredilmän soň. Muny biz halka öwretmelidir. Halk muny bilmelidir. Nevit gad halkynkydyr. Şu datlary aýdyp geçeýin diýdim. Sag bolun. Yine Oğuzhan kardeş Arslan Bey'e de söz verecek. Şöyle bir ýagdaý bar da halkyň düşünmegi gerekli diýende ýöne bizde halkyň düşünmegi diýip beýlek tarapy bar ýanky sözlemiň beýlek tarapy akylly bolmak. Yani düşünüp bilmek üçin akylly bolmak gerek. Doğrudan bir de olsa ýaşlykdan näme öwretdiler? Nähilerde akylly bolmak. En atan aýdan gedýän hiç kim bilen owurlaň ok, elläň ok, nähä uran ok, hiç kim bilen işin bolan ok, hiç kim bilen. Ana şonda sen akylly adam diýip, yani akyllyca hiç zat bilen işi ýok diýär. Ana şonuň ýaly düşünjäni sokturlar da bizem şu akylly bolmam diýip berip bir içeri koşulman hiç zat bilen öwrenjek bolman. Diňe şo gündelik gazançyň bilen ýene ýene ösen döwlet ýurtlardaky döwlet guruluşlarynyň nemeler var, mektepler var da, ýatlylar var. Şu taýda näile edýär ekenler? Okuwçy bolup gelen çagany tämillik ýaşyna ýetince durmuşa taýlanýar eken. Durmuşa nädip taýlanýar? Ýaşaýan, birinjek bilen ýaşaýan daş döwrüň bar. Başgaladan başlan tebigatyň döwlet guruluşy näme? Haýsy günler sen isleýän? Ýa sende bir ütgeşik bolupmy? Haýsy günlerde öwrenjek? Ne şol nemeleri öwredýär ekenler mektepde. Özüňe çaý demläp bilmegi, nahar biçip bilmegi, öl kirin ýuwup bilmegi. Yani bir gapydan girsen ýeriňden gapyny yapmaly, uly kiçi bilen nähili gürleşmeli, adamlar bilen nähili gürleşmeli. Nähilerde özüň goramaly, seniň ýuridik tarapdan nähili hukugyň bar.
O zatları öwredýärkin. Ýöne institut, üniversitet diýende onun ýokary gidende o taýda hem durmuşda ulanjak ýani ekan öz yksadyýat edin düzeltmek üçin ýa-da öz islen öwrenmek üçin bir hünerini öwretýärken üniversitetlerde. Yani biriň biolog bolup bilerdiň, biriň 60-dan, biriň ulagdan öwrenip biler, biriň löçük bolup esas güne. Ýöne durmuş bilen meşgul bolmagy, gündelik aladanlanmak üçin şu mektepde öwredýär. Biziň mektepde näme öwredýärler diňe çara gatnamany, bu işler boýun egmäni, tora öwrsen halanmaýandyňy, şunuň zatlary öwretýär ekenler. Ýani akylly bolmagyň bir tertibi bizde başgaça oturdular ekenler. Ondan Owa soň dogry. hoş öýlerä düşünýän mene. Bizde nähiliş geplemeýän adam, hakyny soramaýan adam akylly diýip görkezler eken da, atynda terdin ekeni. Şu geplemeseň sen akylly adam bolýarken. Şu hakyny, hukugy soramasaň sen akylly adam. O tamam şu siyasata girmeseň sen akylly adam. Ine biz şöýdip bukladylyp görülen ekenlikde. Hawa erk adamlara da nemani men bäde sözüm kesen aslan bäde söz bereň bunu dowam etsen boljak da dowam. Aslan da buyur. Sağ olun. Benim bir kez koşup geçin de yankı akıllı olmak diýmeň ýanynda. Şunun ýaly ýerem bar eken bizde yankı akıllı ol diýen ýerinde. Mesela ben arada İMO'ya girdim de soň şu taýdaýym mestanly yankı yaşlar oturdy aýdy meşgide ýene bir zat bilden aşağıdan gürrüň edip gülüşip oturlar da. O taýdaýym şu gürrüňlerden çıkarmyn aýlantyryp ýören birisi hem bardyr olaryň içinde. Şolar başka heli düşünceye gelmesin diye. Sebep 6-7 seansına girdim. Seyir bir siyaset açsan çıkarıp koyur oturdu. Edil TikTok'taki yalı son an birisi çıkarmadı. Bir 3 minut daha gürledim. Sonra dedim ilkinci beren soran oldu. Birleşler diler dedim adam yalı bir pullara bir bayrak olup yaşarsınız gelen yok mu diysem şu tayda şu bizdeki yani akıllı olduğu işi yalı birisi çıktıdan ey koy balık vervet zat o bu deyip yankı eğirip başladı diyeyim doğrusu da. Yani şunun yalı zatlar edip öğrettiler. Son bu halkın nereden salgıttığını sorasın. Bu baylığının ne değiştirdiğini nereden bilsin. Garaz bize neyle yanlış düşünce, ters düşünce olsa yani bize peydalı adı ervet edip görgezittirler de şu an yalı düşüncede ulaldıktırlar. Garaz salgı diyem nereden soramayı bilsin bu halk. Çünkü bilgisiz, cahil, üstüne de korkuzulup tala bir ütkeş fikir açsanım otur bu siyasat hep korkusuyarlar. Seredin mene salgıdı seredip oturup fikirlenip görsen yankı aziz kardeşin acışıyarlar deme ruhu tarafına hem dedi tesir ededi hakikaten hem tesir ededi. Sebep seredin ya bir avroya olanlarımız var olsa çoğları milse ediptirler ya mekama işine ediptirler. 1 avroyda güçlü başarıyanları. Sebep şu 1 avroyluk bilen yankı gorap dururlar da rejimini arkada Allah'ın son şunu yalı adamlar hem döremezdi diyecek olan da yani yurduna ziyan verip duran öz ayağına balta vurup duran yalı hesiyetlerde yani şunun yalı nemede yaşamazdılar eğer sağlığı ölenip hazinesi bolan olsa devlet kuruluşu bolan olsa şular vaktinde ömünden 1 avroyu bolmasın deyip yani hazineden şuların geleceği için, bilimi için, sağlığı için bu zatlara yatırım yapılıp yani bunlar pakta yığmasın, yırtık kaloşta soğukta gezmesin deyip yani hazineden
ayrılıp şuların geleceği için yatırım edildi de. Bu zatlar edilmeyen için hem yankı salgıtımızdan tölenilmeyen için salgıtan tölenmin baylığımız ekidilen için biz şu halde yaşapıyoruz diyecek öyle. Son dere deyip otursan da hani mesela 4-5 tane devlet yani biz 5 kişi olurtuysa görün edip her birimiz bir yurdun bir devlet sisteması diyelim de sonra ortaya atılsa sen gelecek nesillerin ne edip kovdurmuş da yaşadıp bileyen ise bilip şunu sonra atılsa da ortaya. Son diyecek ki birinci maddi yağda gerek, serişte gerek. Serişten nereden alaman? Yani tabii bayrağın var olsa şundan sallıtı ölen alaman. Yani yurdun içinde ne mi pul hareketi var olsa Totay'dan sallıt alaman, hazineye getiremen, hazineden yani yaşlarımın geleceği için yatırım yapaman deyip biraz yankı sonra şunu al cevap derler diyecek olan kim öz yurdunu gösterip bilir ya yaşlarının geleceğini bu edip bilir diyen soraklar ortaya atılan ilki sağlık, finans gerek de maddi adı. Bu da adam sağlıkın üstünden gelen diyecek olan yurduna yankı halka. Şeylere fikirlerim vardı. Cemledim mezunlukça sağ olun. Öyle sağ ol. Ne yan aytdım yurttaşında mekteplerde, ösen yurtlarda çağany yani okuwçyny durmuşa taýinleýär ekenler. Şu taýdan soň döwlet guruluşyny öwretýärler. Yani salgydyň nämedigini öwretýärler. Salgyt төлegi nähili ýagdaýda salgyt tölemek üçin sen bir ýerde iş etmeli, önümçilik etmeli. Ýa-da ene Norwegiýanyň nemesi şolaryň Nevite baý yurt Türkmenistan ýaly. Şolaryň näme üçindir de nemesi hasaby görnüpdi. Näçe gazanýar. Yine tapara arada geçen adarın Türkmenistan gündelik 60 milyon dolar kazanýar ýa-da bir hasap boýunça. Şondan soň bizlere näme üçin öwredinoklar? Yine döwlet adam üçindir diýýärler, gazymyz var, trilyonlap, kilometrlap badýalar. Ay ýurt diýýärler. Ýöne şonuň näme üçin bize hasabyny öwredinoklar? Yine biz baýurt diýerler ýöne biziň halkyň helak bolupdy. Keselläp ýene-de imit ýetmezçiligine, iş ýetmezçiliginden, hukuk ýetmezçiliginden ölüpdi adamlar. Ýöne Norwegiýa näme üçin halkyna şonu hasabyny görkezýär? Şunça seniň hasabyňa geleceğin hasabyna hazina şunça ýatdypdy diýip görkezýär. Ýöne biziň yurdumuzda näme üçin edilen o? Ýöne bir giden universitetler we 20den gowrak ýokary okuwjy. Şolaryň leksiýalary näme üçin nemede görkezilen internetde ýa telewizorda ýani ýuridik neme var daşary işler ministrligine değişdi. Ministrligi diýip bir guruluş var. Şoňa değişdi neme var ýuridik fakultetde. Näme üçin şu taýdaky nemeler çıkıp telewizorda görünmeren o. Ha, ol TikTok'da da hatta yüzünü yığınap men jurist, men advokat diýip Türkmenistan'ın iş kodeksi, Türkmenistan'ın maşgala kodeksi diýip Jenayet kodeksi, administrativ kodeksi diýip görkezýärler. Ýöne näme üçin konstitusiýany öwredenoklar? Ýöne näme üçin şol Nevit gazyň girdejisi barada öwredenoklar Türkmenistana näçe girýär? Her Türkmenistanyň her bir paýdarynyň hasabyna, geleceğiniň hasabyna şunça ýatýar diýip näme üçin şonu gör aýdanoklar? Ine hukuk tarapdan ine şolar jurist, advokat bolsalar. Bir men Belarusdan akak geldim, bir men Türkmenistan'a oturdum diýip. Kim öwretmeli bize bu zatları? Ya diýmek
ya da bize öğretmeyen bolsalar bäde bir pokluk bar. Bize siz baýsynız, türkmenler, siz baý, gazyňyz kän, nebitiniz kän diýerler da. Näçe ben garyp gezip ben, ýurt daşynda ýygyp ben, başgalarymdan aýrylyp. Näçe men öýünde işläp bilemok. Şu taýda iş mümkinçiligi dören. Näçe meniň neme o ama internet gelen o. 1 megabitem ýok. Näçe internet ýok peki. Näçe iş ýok. Näçe tülçüler ya-da polisler men goramaly bolsa men näçe taýaklaýarlar. Mehemmeler men goramaly derende näçe meniň öýüme bas getýärler. Men özüme ýany ýetirjek, howum masrak ýetmek. Men goramaly guruluşlar alyp. Yani öz konstitusiýalaryna teredeňde özlerine ýazylan konstitusiýalar goramaly men. Meniň şolaryň konstitusiýasyna garaganda meniň söz erkinligim bar. Öz pikirimi aýdyp bilýär. Men gepletmeýän bolsalar, dogrular maýdamda diýmek bir zady gorýar olar. O taýda gurban boly trilyonlap pulumuz bar. Ýylda näçe milyar kubometr gaz satýar, näçe ton neft satylýar diýär-de. Onuň pulunyň hasaby ýok. Bälde bir neme bar, bir ýa kaçmaýan bir pokluk bar, bir zat gizlenýär bälde. Vatandaşa açyklanmaýan bolsa, ýurtdaşyna açyklanmaýan bolsa. Gazym kän diýibem, vatandaşyň garyp gezip beren bolsa, açlykdan, keselçilikden, hukuksuzlukdan ölýän bolsa, diýmek bälde bir pokluk bar. Ine ýa başda Oğuzhan Bey Türkmenistanda satylýan neft gazdan geljek ýa gelip biljek salgytyň muktary hazina girende nämeler ezip bolardy? Adam şekilli sal nememiz medisinamyz bolardy. Tebigatymyz goragly bolardy. Hukuk gorajym bolardy meniň. Meniň işim bolardy. Topraklar meninki bolardy. Yani meninki diýemde halkynky. Toprak bizinki däl. Diýmek bärde bir uly iş dönýär, uly halkdan gizlenýän iş bar. Halk ýyllar boýy paxta, buğday ekip edene galanok. Men atam da, enem da paxta ekildi. Men ýygdym. Men çagalarym ýygyp. Ýöne men edene galanok. Meniň topragym ýok. Muhammed Bey buyur. Gowur meseleň üstüne açdyň da berdan kardeşine. Näme üçin diýip bir giden soradyň. Indi munyň jogaby nerede ýatyr? Bizim halkymyzda ýatyr bu jogaby. Bizim halkymyz häzir şuň gün nerelerde neme diýär? Ömrüniň bir esasy gyzgalanly bir öndürjülikli bölümini nerelerde geçirýär bizim halkymyz? Türkmenistanyň daşynda. Nerede gow gazanç bar, nerede gow girde jedip bolýar, nerede gow pul gazanyp bolýar, şo taýda geçirýär. Ýa şo ýurtlardaky öndürýän önümi ýa-da sarp edýän wagty aslında şular salgy tölek geçirýär şo ýerde. Salgydyň nemesi esas jogaby nerede? Salgydyň ähmiýeti nerede? Nerede gowy gazanç edip bolýan bolsa, ana şo ýerde salgydyň iň güýçli bir ösenýär şol. Ýani sistemada kanunlaşdyrylan görnüşi salgydyň ähmiýetiniň duýulýan ýerinde iň gowy gazanç mümkinçilikler bar, iň gowy ýaşaýyş şertleri bar. Jogaby şo taýda aslında bize
çağalykdan, mektep döwründen ýa-da adamyň bir dünýäniň guruluşyna göz ýetirýän, ösýän, ýetişýän döwründe biziň ýurtda şu zatlar hakynda näme berilenok? Bize berilmedi şol düşünje. Salgyt näme üçin alınýar? Salgydyň alınmasynyň maksady näme? Salgydyň behbitleri näme? Salgydyny töläp önüme öndüren bir halk nähili ýagdaýda bizdiň ýurtlarda öwredilmedi ýöne biz başga ýurtlarda öz işläp gazanç edip beren ýurtlarymyzda munyň nemesini görýäs. Näme diýilýär? Tejribe geçirilen görnüşini görýäs. Şo ýurtlarda eger ýokary hirli ölümler bar bolsa, ondan soň misal üçin Türkmenistanda ýa başga bir pes ösmedik döwletlerde ölmeýän ölümler şo ýurtlarda ölýän bolsa, bu zatlar salgydyň hasabynadyr. Salgyt töleýän adam birinji bilen näme talap edýär? Özüne has gowy işlemek üçin, has ösüş etmek üçin şert talap edýär. Şerti nähili ýerde talap edebilýär? Kanunyň esasynda, kanunyň ýören ýerinde, kanunyň bar ýerinde talap edebilýär. Talabyny öz güýji bilen ýa garşysyndaky demäni ýüzleşýän adamsyň gorkudy edeni owa. Hemme ortak bir kanun bar, şo kanunyň içinde de ýankaly türlü görnüşli nemeler bar, şertler. Bir tarapy nirede salgytda, ýene bir tarapy nirede salgyt töleýjide. Salgyt töleýji kim? Öz işini arkaýyn edip hem öz üçin hem nesli üçin gazanç edip, şo gazanç üçin hem gazanýan üçin şoň ýaly şertleriň bar bolan üçin hem şol ýaşaýan döwletine salgyt töleýji nemesinde bolýar-da, ornunda. Bizde ýeketäp neme şol jogap. Türkmenler hazır ýurdun niresinde işläp beren bolsa, neme görnüşde, resmi görnüşde. Şo salgyt töleýjileriň hasabyna işläp berler türkmenler. Diňer türkmen däl gaty türkmen bilen deň derejede ne goňşy ýurdumuz bar. Awganistan, ondan daşar Azerbaýjana alyp biler, Özbegistan tapawut edenok. Hemmesem ýurdun daşynda näme üçin şertler gowy, gazanç gowy. Onuň düýp sebäbi şo taýda salgyt sistemasynyň ýola goýulanlygy. Alynýan salgytlar nirak bar ýa hazina bar ýa. Hazina da öz ornunda, öz ýerinde şol salgyt töleýjiler üçin nähili ýagdaýda en gowy şertler döredip biler. Şu salgyt töleýjileriň has ösmek üçin, has baýamak üçin, has işlerini östürmek üçin diýen ýaly. Nemesken detaýlary ýöne esasy biziň düşünäjek ýerimiz şol. Biz haýsy ýurtlara gitme howasynda bolsak, gitme howasymyz ýa gitme sebäbimiz näme? Şol ýurtlarda gazanç gowy. Demek ki şo ýurtlarda da ýanky salgyt sistemasy, kanunlar öz ýolunda, öz düzgüninde ýörep duran üçin şo ýurtlarda ösüş bar, şo ýurtlarda iş mümkinçiligi bar, şo ýurtlarda gowy gazanç bar. Eger biz öýüňizi taşlap, maşgalamyzy, çagalarymyzy taşlap ýurdun daşyna gitmek islemeýän bolsa, onda şol ýurtlaryň sistemasyny öwrenmeli. Şonam öz ýurdumyzda döredilmesi üçin hereket etmeli. Nemeler bardyr, käwir düşünjeler talap etmeli diýäse biz. Kimden talap etjek? Talap eder ýaly biziň ýurdumyzda kanuny bir guruluş ýok. Häkimede ýa eýele oturan bir bekanun bir jenaýatçy, ogry, topar bar. Olardan talap etdiň etmediň bir nemesi ýok, täsiri ýok. Öwrenmeli. Şo sistemany öz ýurdumyzda oturtmaly. Talap etmeli däl birlerinden diýjek bolýan. Ben jemledim häzirlikçe. Sag bolun. Awa. Dogry talap edere yer ýok o taýda.
Öz talabymyzy şol taýy özümiz oturtmaly. Nemesi yok halk sebäpkärlen. Olar kardeşler, boşşaňyz ýok bolsa neme wagtymyzam dolýardyr. Gaýda tam almasam bolar. Osman kardeş, İki aracı gaydık geçeyini kaldırmadım onu. Dün aslında bu zatları biz aytýatsy aslında biz aytmaly da bu zatları. Örneğin jurnalistik bürörler var. Kararlara çıkıp bürörler var. Aslında bular aytmaly mı? Şular näme üçin aýdan ok. Halkyň dosty, halkyň bir jurnalisti bolýan bolsalar, şular aýtmaly şu zatlary. Newton gaýdy puluny ýedi. Tawal jemledine. Olya sağ ol. O ýurdun içinde de bir kısansy jurnalistik çıkıp maýdaçyk görünümler edip böler. Döwlet sistemasyny görünümler näme üçin böyle ýagdaý? Türkmen näme üçin ýygyp, näme üçin ne saglygy bar, ne eskeri bar, ne hukuky bar Türkmen. O bir programmany yurttaşlar dowam ederse, yani açıklamak üçin has öz yurttaşlarymyza, dinleýijilere has açyk bolar ýaly düşünmegine ansat bolar ýaly düşündirmäne dowam edersin. Olya kardeşler, geleniňiz üçin sag bolun. Saglyk görüşeliň yurttaşlar, oğul ile esen olsun.